Sonra hormatly prezidentimiz İran İslam Respublikasynyň birinji vice-prezidenti Muhammed Reza bilen duşdy. Mihman duşmaga döredilen mümkinçiligi üçin hoşallygyny beýan edip, Abadada geçirilýän halkara forumyň möhüm ähmiýetini bellädi hemde onuň üstünlikli jemlenmegi bilen gutlady. Şeýle-de belent mertebeli mihman pursatdan peýdalanyp, İran İslam Respublikasynyň prezidenti Masud Pezeshkianyň döwlet başdanymyza we türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza iýberen salamyny ýetirdi. Döwlet başdanymyzy dostlukly ýurdun vice-prezidentini mähirli mübarekläp, İran İslam Respublikasynyň prezidentine iň gowy arzularyny beýan etdi hemde mihmanyň Birleşen Milletler Guramasynyň deňiz halgaty bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyna gatnaşmak maksady bilen ýurdumyza saparynyň üstünlikleri beslenmegini arzu etdi. Hormatly prezidentimiz ýurtlarymyzyň arasynda ilm, bilim, medeniýet, sungat we sport ulgamlaryna hyzmatdaşlygy mundan beýlägen puwtalandyrmaga uly mümkinçilikleriň bardygyna ynam bildirip, Türkmenistanyň iki ýurdun we olaryň doganlyk halklarynyň bähbidine gönüktirilen netijeli teklipleri hemde başlangyçlary gollamaga taýýardygyny tasdiklady. Duşuň ahyrynda hormatly prezidentimiz hemde İran İslam Respublikasynyň birinji vice-prezidenti Muhammed Reza hoş niýetli goňşuçylyga esaslanýan döwlet-ara gatnaşyklaryň mundan beýlägem ösdüriljekdigine ynam bildirip, berek-berege iň gowy arzularyny beýan etdiler.